Mukaddes odun başına beyik jengde watan üçin öz şirin janlaryny gurban eden gerçekler hakda oya batýar. Olaň ýagty-ýadygarlygyny hormatlaýar. 9-nji Türkmen atly diviziýasynyň veteranlarynyň kerinne uruş ýatlamalarının kerwini goş ýadyryp geçip dur. Diteler atlan ha atlan, mert yigit ot çeýnär sırtlan, ýöwüni gaýrata gatlan, lagnat goýma diýişipdi. Mary etrawyna 9-nji Türkmen atly diviziýasy döredilýär diýen habar yıllarım saltlygyna ülkäye ýaýrady. Watanyň ar namysyny, onuň adatlygyny goramaga baş götüren yigitler şol çakylygy ýylap ýola rowana bolýardylar. Olaryň arasynda Sowet Soýuzynyň gahrymany Berdimurat Döwletjanow hem bardy. 1941-nji ýylyň 1-nji dekabryna Mary etrawyna Türkmen diviziýasy döredildi. 1942-nji ýylda mart aýlaryna uruşda barıp ofis alıp gelen General Kuliyev mart aýlaryna şol diviziýa komandir bolup bellenildi. Ilkinji Türkmen generaly Yakup Kuliyev. Onuň şahsy görelmesi, tejribesi, harby tälimleri Türkmen ýigitlerine watançylyk uruşynyň otly frontlaryna ören uly kömek etdi. Odolky eskerler öz komandirleriniň ýadygarlygyna gülleselerini goýýarlar. Olar öz ynsaplary bilen ýene de bir gedek yüzdeýiz bolýarlar. Bir 1942-nji ýylyň aýagyna 43-nji ýylyň başlaryna diviziýa Stalingrad frontuna uğradıldı. Stalingrad frontuna uğradılığından soň barıp 4-nji korpus bilen. Ondan soňra bir näçe wagtdan soň ýa-ni 7-nji gwardiýa korpusuna biriktirildi. Biriktirilip diviziýa Volga derýasynyň el derýasyna variantda töwüş etdi. Watan urunaka tutuşup gören garaplady. Ýene topragyň her bir dawan ýer üçin barlyşykly töwüş berýärdi. Gelin özümüzü köşeştirmeli. Gelin yüreğimizi köşeştirmeli. 18 ýaşynda giden yigitler 30 ýyl geçen gelin okdy. Awwa. 18-20 ýaşynda giden yigitler 30 ýyl geçipdi. Eşem 40-45 ýyl geçen gelin okdy. 9-nji Türkmen atly diviziýasynyň terbiýelenleriniň arasynda ilkinji Gurban Muranyň biri eskadron komandiri Anaglyş Ataýevdi. Eli dogol. Bilip bolmady. Bardy gelli maňa oglumy görmek mesele etmese. Onu hakyky adam edip ýetişdirmek barada teň aradalanmagyň gerek. Bu hat Sowet Soýuzynyň gahrymany Türkmeniň merdany ogly Anaglyş Ataýewiň dogduk mekanyna ýatan iň soňky hat boldy. Gahrymanlar ölmeýärler. Gylşnyýar adalyk. Diviziýaň baky sönmejek ýyldyrlarynyň biri. Recep Durduýew, Muhammed Glyzow, Ivan Popov, Grigoriy Velisov we başgalary ýaly gahrymanlaryň atlary diviziýaň hem ýurdumyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyldy. Watan ogunlar hemmedat front üçin, hemmedat ýeňiş üçin diýen şygar bilen ýaşaýdy. Uruş ýene de bir hakykaty. Sowet halklarynyň dost bolanlygyny bütün dünýä jar etdi.
Türkmen Atçılık Diviziyasının odalık yetkeri Recep Ulzaev'in tutuş ömrü halkların doğunluğunun aydın şayadıdır. 1941-nji ýyldan 43-nji ýyla deňeç bile Stepan Stalyarov bilen Yashkarov bilen bile gulluk etdik. Şonna biri-birimize wepadar bolmak üçin eger birimiz wepat bolaysak, şoň deregine hökümet öňünde şoň borcuny 25 ýyl işlemeli biri-birimize wada etdik. Onda da Stepan Stalyarov wepat boldy watançylyk urşuny Zanskoy istepdi. Şoň üçin men şol neme borcumy ýerine ýetirmek üçin 49 ýyl zähmet çekip ýördüm. Öňünde öz borcumy partiýa öňünde, watan öňünde ýerine ýetirdim. Ýene de bir ýyl şoň üçin bir işläp berip, oňum beren wadama wepadar bolup, şoň bir eden wadamy ýerine ýetirerim. Bugün ähli gurrun front, watana söýgü, ar namys hem adam mertebeti hakda değil. Bu duşluklar yaşların hakkıyda tapağını vurdu. Diviziyan Veteranlar Sovetinin başlığı Beşim Cumayev görünmeriye. 97. atlı diviziyanın veteranlarının hemmesini şu bayram münasebetli yürekten kutlayar. Yine şuların geçen yollarını öğrenmek için bizde Bayramali şehrinde 7. numar orta mektepte gözlevçiler toparı edildi. Yürüyte şu veteranların edeni işlerini bilmek için. Sonra ağzından bir 40-50 oğlan kıyım çilen olup işe başladılar. İnha şu gelen 200 uğrak veteranlar şu yatlaması önemi gözlevçi toparlarının eden zahmetlerinin neticesi. 42 yıldan sonra yine bir doğuşurup birimizi görüp eden işlerimizi yağda çalışıp inha şunu geldik. Veteranlar bizim aramızda. Olar bizim komşumuz, tanışımız, ağamız ya da atamız. Olar bizim hakidamız. Men Karaşık'ta Nemeski Paşeski armalar Kraliçamızı boranından sonra biz Mar'da divize oldu. Sonunda men komandiş kadarım oldu. Men özümü hatap ediyen bağıtlı adam. Hawa, Grazdanlyk hem Büyük Vatançylyk Uruşunyň veterany 9 mayda 90 ýaşyny dolduran Gurban Mehmet Babayev bagıtly. Çünkü bugün ol öz frontdoş ýoldaşlary bilen ýene bir gelek ýeňiş bayramyny toýlaýar. Every